Duşanbe günü geçirilen hökümet maslahatynda ýurdun maliýe we ykdysadyýet ministri ähli idara kärhanalarda şu ýylyň dekabr aýy üçin degişli tölegleriň dolu geçirilendigini habar berdi. Emma Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz Aşgabatdaky we Balkyndaky habarçylary bankomatlarda nagd puluň tapdyrmaýandygyny habar berýärler. 17 dekabrda ministr Bazarow prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň täze ýyl bayramy münasibetli dekabr aýynyň aýlyk haklaryny, talip haklaryny, pensiýalary we döwlet kömek möhletünden öň tölemek boýunça beren tawşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä prezident hasabaty dinläp, täze ýyl bayramçylygynyň öň ýanynda watandaşlarymyzyň zähmet haklaryny, talip haklaryny, pensiýalary we döwlet kömek pullaryny almagy netijesinde nurana bayramy agda birlikde hemde bol elinlikde toýlajakdygyny aýtdy. Emma Azatlygyň paýtagtdaky we Balkyndaky habarçylary dekabr aýy üçin tölegler plastik bank kartlaryna geçirilip başlansa-da, bankomatlarda nagd pulun yetmezçiligi edýändigini we olaryň aglabasynyň hem işlemeýändigini aýdýarlar. Indi 14 dekabrdan bäri Türkmenbaşy şäherindäki esasy bankomatlaryň her biriniň öňünde her gün 30-40 adam zähmet hakyny nagdlaşdyrmak üçin nowat durýar. Magtumuly prospektindäki Halk Bank we Deňizçiler klubynyň golaýyndaky Türkmenbaşy döwlet täjirçilik banklarynyň öňündäki bankomatlarda nowatlar ýerden saat 8-den tä iňrik garalýança dowam edýär diýip anonim şertde habarlaşan Balkyndaky habarçylarymyzyň biri aýtdy. Ol käte nowaty duran adamlaryň arasynda dawa jenjeliň hem bolýandygyny belläp sözüni şeýle dowam etdirýär. Howanyň temperaturasy 0 gradusa çenli ýetýän şu günlerde adamlar sowukda ençeme saat durman puluny çalt nagdlaşdyryp gidesi gelýär. Käbir adamlar hem nowatyň öňüne geçesi gelýär. Adamlar hem goý bermejek bolýar. Şeýlelikde goýuk galmagallar köp bolýar diýip habarçy aýtdy. Habarçy bankomatlarda käte 3-4 günläp pulun bolmaýandygyny hem belläp bank resmiýetleriniň ertir synanyşyp görmegi maslahat berýändigini sözüniň üstüne goşdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri hem paýtagtda da edil şeýle ýagdaýyň gaýtalanýandygyny, munyň Türkmenistanyň Halk Bank döwlet täjirçilik bankynyň Görogly köçesindäki şahamçasynda has hem gözgynydygyny aýtdy. Bu bank şahamçasynyň öňünde adından 5 sany bankomat bar, ýöne olaryň diňe ikisi işleýär. Onuň öňünde adından 30-40 adam nowaty dur. Olaryň arasynda çagaly gelinler hem bar. Bankomatlardaky pul uzaga gitse 2 sagatda gutarýar. Şondan soň gaýtadan pul gelmeýär diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Bankynyň 10 ýyl awadançylyk köçesindäki Köpetdağ şahamçasynda hem şeýle ýagdaýlary synlasa bolýar. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň zähmet haklaryny we talip haklaryny bank hasaplaryna geçirmek işleri soňky 5 ýyllykda tapgyrlaýyn amala aşyryldy. Bu çäre 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap pensionerlere döwletden kömek pullaryny alýan mümkinçiligi çäkli adamlara we çagaly enelere değişledildi. Tölegleriň bank hasaplaryna geçirilmegi netijesinde häzirki wagtda raýatlar aýlyk haklaryny, talip haklaryny, pensiýalary we döwlet kömek pullaryny diňe bankomatlar arkaly nagdlaşdyryp bilýärler. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň maglumatlaryna görä ýurdun banklary tarapyndan berilen bank kartlarynyň sany 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda 1 milyon 700 000 ýetipdir. Şeýle-de ýurdun çäginde 14 000-dan gowrak töleg terminaly hasap alınıpdyr. Azatlyk radiosu we garaşsyz habar serişdeleri ýurtdaky bankomatlaryň kadaly işlemeýändigi, olarda nagd pul ýetmezçiliginiň ýygyderli duýulýandygy barada habar berip gelýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu barada dymyp muňa derek Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň web saýtynda bu terminallaryň gije günniziň dowamında ýygyderli işleýändigi aýdylýar.